Lazym danyşmanlykdan hemmäňize mähirli we gyzgynly salamlar bilen ýene garşyňyzda men Myrat Permanow. Gadyrdan ildeşlerim mähriban dostlar doganlar bir ildeşimize ýagny ýakyn dostuma gysga wagtyň içinde çalyşma izni almasyna kömekçi bolduk ýagny on günüň içinde çalyşma izni onaýlandy ikametiniňem wagty iki günlük wagty bardy Hudaýa şükür ýüz gara bolman ýene-de çalyşma izni almasyna kömekçi bolduk bu ildeşimize öňden ahyr Türkmenistandan geleni bäri bäş alty ýyldan bäri kimligini maňa etdirýärdi bize ynanyp Ýene-de çalyşma izninde başwuru etdi we özüne-de köp-köp sagbolsun aýtýan bize ynanany üçin we ynamly şekilde görşüňiz ýaly çalyşma iznini almasynda gysga wagtyň içinde kömekçi boldy. Sizem ynamly we garantyly şekilde çalyşma izni almak isleseňiz biziň telefon bilgilerimiz bilen habarlaşyň biz size ynamly şekilde kömekçi bolýarys. Bu ildeşimiz näme işde işleýär diýip pikir etýänsiňiz özüniň firmasy bardy ýagny şirketi bardy ýemek sebetinde motorçy bolup işleýär. Kimde kim ýemek sebetinde motorçy bolup işleýän bolsa firmasyny açmana, firmasy açylanlar bar bolsa çalyşym izni almana şeýdip ynamly şekilde kömekçi bolýarys. Alazim danyşmanyň bu pursatlaryndan peýdalanmak isleýänler telefon bilgilerimiz bilen habarlaşyp biler. Telefon bilgilerimizi açyklama kysmynda şu reklamanyň aşagynda we profilde bellenendir. Ynamly we garantyly şekilde iş etdirmek isleýänler jaň etmesini haýyş edýärin. Boşuna muhabbet etmemize gerek ýok. Ynananlar şeýdip onaý almasyna-da gysga wagtyň içinden kömekçi bolýarys. Ynam sizden, galanam bizden. Hoş sag boluň, saglykda görşeliň.